Salam, hormatly watandaşlar! Здравствуйте, дорогие туркменистанцы и гости нашего канала. Сегодня мы проводим в Вашингтоне, напротив э, туркменского посольства, находящегося в Вашингтоне, э, протест против диктаторского режима и поддержки политических заключенных. Как вы знаете, политические заключенные Мурат Душемов, Нурмерды Халыков, Мурат Авезов, э, Корханов Алламурат, э, Мансур Менгелов и другие были, э, и другие, значит, политзаключенные находятся в тюрьмах Туркменистана. Их не амнистируют, их незаконно посадили. Никаких оснований не было, чтобы их посадить. И вот сегодня мы в поддержку вот политзаключенных и простых людей, которых незаконно посадили, которые сидят по УДО, условно-досрочному освобождению. То есть нету никаких доказательств их вины, временно их содержат в тюрьмах, и они сидят 10 лет, 15 лет, 18 лет. Я общаюсь со многими э, семьями их, и они рассказывают, что э, не видели детей 10 лет, они уходили э, в тюрьму, в тюрьму уходили, их сажали, когда ребенку было 7-8 лет. Их дети выходят замуж, э, семьи обрастают новые, а родители до сих пор сидят в тюрьмах. За то, чтобы условия в тюремных содержаниях было э, нормализовалось и человека, человекообразное было. Потому что сегодня в наших тюрьмах процветает всякие эпидемии, э, туберкулеза, коронавируса и так далее, и так далее, и так далее. Никакого обеспечения их нету, никакого нормального питания нету, никакого условия содержания нету. В одной камере вместо трех человек находится 12-15 человек. Чтобы вот эти все проблемы поднять, мы приехали, вот я из Франции приехал, специально поддержать наших активистов, на, э, которые сидят э, в тюрьмах. Особенно вот Фархат Мейманкулиев. Э, про него я отдельно сейчас расскажу. Мы приехали сюда, чтобы поддержать наших граждан, которые борются за свободу, за права человека. Сегодня со мной на этом протесте находится в Вашингтоне, находится э, лидер Координационного совета Мухаммед Дуйджи, находится его сын Арслан, находится Нурджан апа, который э, всегда присутствует и организовывает нам много митингов здесь. И сегодня мы находимся напротив здания э, туркменского посольства в Вашингтоне. Вот там есть представитель туркменского посольства, охранник, он тоже здесь. Марк Ллойд его зовут, и мы его тоже приветствуем. Естественно, посольство Туркменистана боится, спрятался, закрыла дверь, это естественно. От этого э, удивляться ничего не надо. Я еще продолжу свой дискурс. Я первое слово хочу предоставить Мухаммед Дуйджи, одному из э, лидеров оппозиции, который много, на протяжении много лет борется за права граждан Туркменистана. И не только Туркменистана, и Ирана. Мухаммед aga. Esselamu aleýkum watandaşlar. Ýene-de äleke biz geldik Türkmenistanyň Amerikadaky posolstwasynyň öňüne. Biz şu tak gelmegimiz esasy manasy şundan ybarat ki, biz halkymyzy hiç wagt ýeke goýmaýarys. Biz hemişe aktiwistlerimiziň yzynda durýarys. Biz ne ýagşa, ne gara, ne kynçylygyndan çekinmeýäris. Biz öz halkymyzy goramaga taýyn. Biz öz Watanymyza janymyzy bermäge taýyn. Şu zatlary gurnamak üçin on-on 5000 dollar eýýäm çykdajy edildi. Bi Amerika gelip, Waşingtona gelip, bärde şuny ýanak zatlary gurnamaklyk ýönekeý däl. Şu zatlaryň hemmesiniň manasy bir zatdan, watandaşlar, ýurt biziňki, Bula-ä dünýäň iň demokratik döwletinde ýaşap, dünýäden bar zatdan habarly bolup, Türkmenistany dolandyryp oturanlaryň jenaýatkärligini bizdenem gowy bilip, öz gorkusy ýüregine alany üçin ştadan çykman otyrlar, ýogsa şu biziň öýümiz. Türkmenleň öýi. Bular türkmenleri Waşingtonda öz ofisiniň öňünde görende begenmeli. Biziň arzymyza gulak asmaly. Türkmenistanlaň problemasyny çözjek bolmaly. Bular şu gorky bulary imandanam çykaran. Weždandanam daş eden, öz watanynam satýan adamlar. Şo sebäpden biz geldik ýene bir gezek duýduraýly watandaşlarymyza. Biz Farhat ýana gahryman oglanlygymyzy ki şu jenaýatkarlar şuly öz gorkujy deresine şu bir sany ýurduny, mülküni, watanyny satyp oturan adama hyzmat etmek üçin şunýaly adamlary ogurladylar. Dört aý bäri ýok etdiler. Şol üçin biz şulardan sorajak bolýar. Nirede Farhat? Farhat halkyň dili, halkyň islegini beýan etýärdi. Müňlerçe adam gulak asýardy. Ýurduň içindäki problemalary beýan etýärdi. Ahaleke ýene olam Mansur, aha Türkmenistanyň türmesinde otyr näçe ýyllap. Näme üçin? Diňe öz halkynyň, öz watandaşlarynyň, öz obadaşlarynyň hak-hukukyny goramak üçin. Keselledi, urdular, ýençdiler, aýagy gangrena boldy, bolnisa äkitmediler. Ýöne onda-da asly gowy bolany üçin, Watanyny söýeni üçin, türmäň içinde-de öz watandaşlaryna, adamlara kömek edip, bir adamyň janyny halas etdi. Ahaleke Jumasapar Türkiýe döwletinden ogurlap alyp gitdiler Özbekistana. Şu wagt bir ýyldan golaýrak Özbekistan döwletinde ýatyr. Şu adam şu geroý, şu gahrymanymyz Özbekistandaky bolýan eden-etdilige garşy çykyş etdi. Çagalary pagtalara äkitmäň. Garagalpak halkynyň hak-hukugyny goramak üçin çykyş etdi. Öň onda ýigrimsine Özbekistanyň prezidenti ona gelip ähä şuň isleglerini aýtýan isleglerini biz hawa çagalary indi pagta meýdançalara ugradamda hökümet işgärlerini pagta meýdançalaryna ugradamda indi biz on ýanak jenaýatlar etmeýäk diýip guwanyp aýtýar. Özem näçe ýyl hökümetde prezident bolup, premýer ministr bolup işläp, şo zatlary beýan etmeýärdi. Ýöne beýan etýän adamlary ähli türmede saklap otyr. Şol üçin bu haramzadalara ynanmaýly. Bulardan eger ýurt dynmasa, bular diňe dünýäni aldamak üçin ony etdik, muny etdik etýär. Eger şu haramzada aýtýan zadyny ýürekden etýän bolsa, birinji çykarmalysy şu, şuňa-da gahryman adyny bermeli. Bütin halkyň öňünde şundan ötünç soramaly. Hormatly watandaşlar! Biziň gahrymanlarymyz köp Türkmenistanyň içinde türmede ýatyr. Biz şolaryň hemmesiniň azatlygyny talap edýäris. Şu günki gün Türkiýede bir milliona golaý türkmenistanly öz maşgalasyny eklejek bolup kösenip ýörler. Türkiýe döwletem şolaryň yzynda ylgap şolary tutup Türkmenistana ugratjak bolýar. Türkmenistan diplomat jenaýatkarlaram şu aralykda gelip şu aralykda gelip biziň aktiwistlerimizi öň her nätürk gördi öňüne geçibilmedi indi polisiýa şolaň adreslerini berip polisiýalara pul berip biziň aktiwistlerimizi gizlin tutup Türkmenistana ugratýar. Şol üçin watandaşlar hiç zatdan çekinmäň watan biziňki biz şony goramaly. Şu gün biziň Watanymyzy hakyky söýýän adamlar gorkusyny döwüp-de hakyny talap etmäň wagty geldi. Geliň watandaşlar Watanymyzy goraýlyň. Hakyky Watanymyzyň eýesi bolaýlyň. Watandaşlar hiç zatdan çekinmäň, bütin daşary ýurtdaky türkmenistanlylar hemmesi siziň yzyňyzdadyr. Şu günem biz şutak geldik biz ýeke däl, hemmesi bizi gollaýarlar. Her gaýsynyň işi bar, zady bar, ýöne biz gelip bir ýeri urşup aljak bolamda. Biz şulary aýtýas. Türkmenistanyň içindäki geçýän zatlary, bidüzgünçilikleri bilýäk, şoňa-da protest geçirýäk. Şulara ýatlatýas. Eý, jenaýatkarlar! Eger jenaýatyňyzy dowam etdirseňiz, geljegiňiz Saddam Huseýn bolar, geljegiňiz Muammar Kaddafi bolar. beýleki taryhdaky jenaýatkarlar ýanak siziň hem soňuňyza ýeter diýmek üçin geldim. Şol üçin watandaşlar hiç zatdan çekinmäň, öňe gidiň, watanyňyzy söýüň, watanyňyzy goraň. Sag boluň Muhammet agam. Дорогие друзья, дорогие гости нашего канала, дорогие туркменистанцы, дорогие граждане Центральной Азии и бывших стран СНГ, я хотел бы сегодня поговорить об этом человеке, Джумасапар Дедебаев. Его похитили из Турции. Это преступление против человечности. У нас еще есть Фархат Мейманкулиева похитили из Турции. Это тоже преступление против человечества. Вот эти э, люди были похищены, и мы постараемся с международными организациями доказать, что или государство Турции, или государство Туркменистана занимается похищением людей, чтобы привлечь по римскому праву в Гаге их к ответственности. Тут полиция приехала, как всегда, наше любимое туркменское посольство вызвало полицию. Мы разбираемся. Мы сейчас продолжим наше выступление. Уважаемые граждане Туркменистана, я хочу слово предоставить Нурджан, нашей активистке ДВТ, которая на протяжении много лет э, ведет э, эту работу. Пожалуйста. Salam watandaşlar. Biz düýn Nýu-Ýorkda Birleşmiş Milletler Guramasynyň öňünde miting geçirdik. Bu gün-de biz Waşingtonda türkmen ilçihanasynyň öňünde mitingimizi dowam etdirýäris. Muny aýtmak bilen, ýagny biz hem syýasy türmedäki ýatan tussaglarymyz üçin bu taýda ýene-de sesimizi duýurmak isleýäs. Muny duýurmak bilen, ýagny biziň bu ilçihanadaky oturan çinownikler çykmaýarlar, olar gorkýarlar. Her gezek bärik geleňde olar gizlenip oturýarlar. Sebäbi o ýokardan buýruk bar. Otur diýse oturýarlar, Üç gün tualete gitme diýse-de onam edenoklar. Ýagny haberyňyz bolsun. Başga lýuboý neme ilçihana baryň, o taýda gujak açyp seniň bilen gepleşýärler, derdiňe derman bolýarlar. Bärde ol ýok. Biz men birinji gezek däl, nirde onunjy gezek gelýän, aýny zady görýän. Ynha, bärden ýüzlenmek isleýän. Berdimuhamedow, siz gitdiňiz haja. Näme kömegiňiz degýär adamlar üçin? Hudaý tarapyny. Siz o taýyk gidip halkyma kömek etjek diýdiňiz. Hany siziň halkyňa kömek etýäniňiz? Siz siz bizi türkmen halkyny ýok etmäge çalyşýaňyz. Türkmenler türkmen milleti ýok bolup barýar. Siz otyrsyňyz, uklap otyrsyňyz. Birazajyk aýaklanyň, birazajyk düşünjek boluň, nämäň nämeligine. Ýagny näçe adamlarymyz, gelinlerimiz, daýylarymyz, atalarymyz hemmesi türmede ýatyrlar. Şuň ýaly bir maşgala ýokdur, türmede oturmadyk, galmady. Şonuň üçin sesiňizi çykaryň, aktiwistlerem goldaň. Bizi biz her bir aktiwist üçin janymyzy bermäge taýyn. Ynha, Dedebaýewi, soň Halykow, Korhanow, Farhat Meýmankulyýew, Mansur Mingelow, Myrat Öwezow, ýagny beýle bir giden syýasy tussaglar bar. Indi biz şolar şolara kömek etmek üçin, sesimizi duýurmak üçin bärde. Biz hiç bir aktiwisti boş goýmaýarys. Iň soňuna çenli biz aktiwistleri mydama goldaw berip gezeris. Onuň üçin siz gorkmaň, mertçe duruň, mert türkmen oglanlary. Sesiňizi çykaryň, geliň, goşulyşyň, bile bolalyň. Sag boluň. Sag boluň. Köp köp sag boluň Nurjan apa. Hormatly watandaşlar men ýene bir gezek şul Farhat Meýmankulyýew barada aýtjak bolýan. Farhat Meýmankulyýew Türkiýede Türkiýe döwletiniň tarapyndan alyndy we nirä gidenligi belli däl. Oň daşyndan türkmen hökümetiniň arzasy boýunça tussag edildi we biz häzir halkara guramalar bilen Türkiýe döwletini ýa-da türkmen döwletiniň birini ýa haýsy haýsy jogap bermese niredigini şony biz rimskiý ýaňky halkara kanunlar boýunça Gaga suduna çagyryp suda çagyrarys. Eger-de Serdar Berdimuhamedow bolýarmy ýa-da Erdogan bolýarmy, onuň hiç hili tapawudy ýok. Şonuň üçin Farhat Meýmenkulyýewe azatlyk, biz Farhat Meýmenkulyýew boýunça ýuridik taýdan işlere başlaýarys. Serdar Berdimuhamedowa men ýüzlenjek bolýan. Serdar Berdimuhamedow, siz nähili gahryman bolýaňyz, nähili milli lider bolýaňyz? Siziň kakaňyz nähili gahryman we milli lider bolýar? Iki sany utançsyz kezzaplar. Birek-biriňize gahrymançylyk berip, birek-biriňize milli liderçilik berip, öz tohumyňyz bilen, öz tohumyňyzyň milli lideri bilen gahrymany bolup ýörsüňiz. Biziň watandaşlarymyz kösenip ýör. Men şu gün maglumatlar aýdym Türkiýeden. Iller, ýaňky watandaşlarymyz öýlerine jaň edip bilenok. Imonam öçürdiňiz gorkujygyna. Näme üçindir biziň ine oppozisiýa Waşingtonda, Nýu-Ýorkda protestler edýär. Protestler dowam eder. 29 sentýabrda biz Berlinde protest edýäris. Ine men Waşingtondan barýan Berline. Berlinde protestler dowam eder. Şo ýerde Serdar Berdimuhamedow beýleki prezidentler bilen barýar. Ine Şolsuň öňünde biz çykyş edip Berdimuhamedow Serdaryň kimdigini, onuň kakasynyň uly kezzapdygyny bütin dünýä görkezer. Biz size garaşarys. Gaçyp gitmäň, hawa. Gaçyp gitmäň. Indiki 29 sentýabrdan soň 27-nji oktýabrda biziň hakyky Garaşsyzlyk günümizde nägillik bütin halkara türkmen halkynyň nägillik güni diýip biz ine adamlary köçä çykarjak bolýas. Taýýar boluň 27-nji oktýabr Türkmenistanda Nýu-Ýorkda başlady, Waşingtonda dowam etdi, Berlinde dowam edýär, onsoň Türkmenistana barýar şu protestler. Şu biziň diýýän zatlarymyz Türkmenistana barýar. Türkmenistanda 27-nji oktýabrda bizi eşidýän watandaşlarymyza aýdýan detallaryny biz çykyşlarymyzda aýdarys, taýýar boluň. Garaşsyzlyk hakyky garaşsyzlyk günümiz. Şo ýerde öz nägilligiňizi bildiriň. Näme üçin şul iki sany idiotlar, klounlar bütin dünýäde Türkmenistany masgara edip, bir-birine futbol oýnap gahrymançylyk, milli liderçilik berip, biziň baýlyklarymyzy ogurlap, halky şu güne saldy. Ine şoň üçin biz size 27-nji oktýabrda Türkmenistanyň içinde şul geçiriljek nägillik güne çagyrýan. Indi men sözi Arslan Düýejä berýän. Arslan söz sizde. Aýdyň. Men birinji söz aýdaýyn üstad. Men şulary aýtjak bolýan. Eý haramzadalar aýyryň Türkmenistanyň baýdagyny. Wagneriň baýdagyny goýuň. Terroristleriň baýdagyny goýuň. Putiniň suratyny goýuň bu tada. Hello everyone. We here to support Turkmen activist who actually was for, uh, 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 taken away from their families, thrown in jail for no reason. And those people in Turkmen embassy, they don't, they cannot even come to talk to us. They sending some kind of security. What for what? Just for harass us or what? I don't get it. So they they cannot answer the, uh, their citizen came to ask the simple question: Where are those people? Where do you put them? But they they're hiding inside. They cannot even come to talk to us. Eh, I want to let every, every every people know they actually wallet of Putin. They supporting their war, stupid war. They supporting Putin's war. They stealing money from Tur Turkmen people, from Turkmen nation, and they give it, give it, give it to Putin to support his stupid war. Stop, Stop to that. Stop Berdimuhamedov. Stop Putin. Stop Berdimuhamedov. Hormatly watandaşlar, biz ähäleke öz protestlerimizi Nýu-Ýorkda başladyk. Waşingtona geldik. Indi şundan Berline barýar. Berlinde dowam etýär. Ondan soň yzygiderli 27-nji oktýabrda Türkmenistanda siziň hemmesiňiz bilen, siziň Watan söýmegiňiz bilen biz hemme zat etýäris. Türkmenistanda halk aýaga galsyn, öz özbaşdaklygyny, hakyky özbaşdaklaryny, öz namyslaryna, weždanlaryna, maşgalalaryna, Watanyna eýe çykarýanak protestleri geçirýäk watandaş. Bravo. Cher mes compatriotes, chers tous les mes amis étrangers, je voudrais vous expliquer qu'est-ce qui se passe. On est aujourd'hui 26 septembre, on est en face de l'ambassade du Turkménistan à Washington. Aujourd'hui, nous voulons exprimer tous les problèmes qui concernent les prisonniers au Turkménistan. Les prisonniers au Turkménistan dans un cas Très, très, très grave. Là-bas, pas de conditions. Sur place de 3, ils l'ont mis 12, 15, 20 personnes. Il n'y a pas de service médecin. Il y a beaucoup d'épidémies de coronavirus, tuberculose, euh, les autres épidémies. Aucune aide de la part de l'État. Euh, les prisonniers, comme esclaves, ils sont meurent dedans de paquet, paquet, paquet. Pour cette raison, je demande toutes les organisations internationales rentrer au Turkménistan et vérifier toutes les prisons, euh, prisons au Turkménistan. Je demande ambassade de la France au Turkménistan. Je demande ambassade de l'Anglais au Turkménistan. Je demande ambassade des États-Unis au Turkménistan. Je, je demande ambassade de l'Allemagne, Hollande, Belgique euh, et les autres de aller vérifier les prisons au Turkménistan. La situation est très, très, très grave. Il y a énormément de peuples, ils ont mis aux prisons pour aucune raison. Ils sont sans justificatif, sans preuve. Ils restent en prison 10, 15, 20 ans. Les peuples, ils souffrent. Si vous pensez que le aujourd'hui important Poutine, mais je vous dis, important aussi Serdar et Gurbanguly Berdimuhamedov. Ils sont là, leur ambassade. Ce qu'ils font, c'est petit Poutine. Ils supportent le Poutine. Ils envoient tous les euh, euh, supportent au Poutine. Traverse Turkménistan, ils l'ont fait le, euh, tous les exports, euh, tous les imports, ce qu'ils veulent Poutine. Ils utilisent le Turkménistan comme leur esclave. Le président de Turkménistan, Serdar Berdimuhamedov, esclave de Poutine. Le leader national, entre guillemets, Gurbanguly Berdimuhamedov, esclave de Poutine. Ils sont dépendants de Poutine. On n'a pas de, euh, on n'est pas neutre. On n'a pas de liberté. Même le président et le leader national, ils n'ont pas la liberté. Nous voulons liberté. Nous voulons véritablement vivre comme les autres peuples. Je vous demande de nous aider, aider le peuple turkménistan, c'est le temps de réagir. Si vous ne réagissez pas, dans le petit coin noir du dictateur Serdar et Gurbanguly Berdimuhamedov, le père et le fils, ils font tous les, leurs trucs noirs. Ils, ils vendent le drogue, ils font le export, importent le drogue, ils font le, euh, ils mettent en prison les activistes, les peuples, ils font n'importe quoi. Il n'y a pas de gouvernement de Turkménistan. Les, l'ambassade, tous les ambassades de Turkménistan, ils sont esclaves de deux personnes. C'est le fils et père de Berdimuhamedov. Le fils et père de Berdimuhamedov, esclave de Poutine. C'est comme ça le, cette structure qui fonctionne. C'est pour ça qu'on vous demande de libérer le, aider le libérer le peuple turkmène. Je vous parlais, euh, maintenant je, je voudrais parler de. Merci monsieur. Je voudrais parler de Farhat Mehmankouliev. Farhat Mehmankouliev était volé en Turquie par le gouvernement turc et après il est disparu. On pense qu'il est au Turkménistan, on pense qu'il est en Turquie. On ne sait pas s'il est vivant. Le problème, on essaie de demander le Turquie, Erdogan, on essaie de demander de, de gouvernement turkménistan, personne qui ne répond. Au Turkménistan, c'est toujours comme ça. Les gens disparaissent. Et c'est pour ça cette dictature. Si on a la possibilité de faire les protestations ou réclamations au Turkménistan, on fera. Aucun problème. Mais on n'a pas de possibilité. Pas d'Internet. Tout est fermé. Tu peux pas sortir de pays. Pour sortir de pays, il faut faire le, euh, avoir le visa de partir de Turkménistan. Pour avoir visa de Turkménistan pour sortir, il faut 15 documents présentés. Que impossible. Il faut changer le passeport. Il faut l'avoir passeport. Impossible même au Turkménistan. C'est une galère incroyable. Impossible de changer le passeport à l'extérieur de Turkménistan. Aujourd'hui, à cause de ça, beaucoup de peuples Turkménistan, ils sont dans le déportation camp en Turquie. En Turquie, les Erdogan, avec son gouvernement, il regarde au peuple turkménistan comme le chien. Aucune condition à déportation camp. Aucune condition pour là-bas avoir possibilité de se défendre. C'est pour ça qu'on fait une alerte. Ici, en face ambassade Turkmenistan. Après, on va déplacer ambassade de Turquie pour expliquer au monde ce qui se passe. Je voudrais parler directement face à face à ambassade de France, Allemagne, Angleterre, États-Unis, Belgique, Hollande, euh, Suisse, Suède, au Turkménistan. Aidez-nous. Vous avez les yeux. Vous avez la possibilité d'aller demander au gouvernement de Turkménistan. Vous avez la possibilité d'aller avec inspection de euh, Nations Unies, aller aux prisons. Allez-y aux prisons, regardez. Aidez notre peuple. Ne restez pas fermez la bouche. C'est une honte pour vous. Merci beaucoup. Ee, hormatly watandaşlar, indi men sözi ine e, Nurjan apa berjek. Nurjan apa. Eziz watandaşlar, görüň, nähili azat ülkede ýaşaýas. Biz öz watanymyzyň azat bolmagyny isleýäs. Ynha, biz bärik geldik, şu e, Türkmenistan ilçihanasynyň öňüne. Öňünden e, biz polisiýa telefon etdik, aýtdyk, biz şu taýda şuny ýaly mitingler geçiriljek zat diýe. Ynha, e, biziň polisiýa maş, e, maşyny dur bärde, bizi goraýar. Bizi kimden goraýar? Bizi biziň ilçihanada oturan çinowniklerimizden goraýarlar. Ynha, nähili derejä ýetdik biz. Görýäňizmi? Şonuň üçin ýaş oglanlarymyz aýaklanyň ynha Nýu-Ýorkda başlan mitingler, protestler Ýewropa geçýär. Ýewropadan soňra-da Türkmenistana gidýär. Aýaklanyň, öz hak-hukuklarymyzy talap edeliň. Muny ýaly gorkaklara öz ýurdumyzy bermäliň. Sag boluň. Hormatly watandaşlar, indi men hökümetdäki adamlara ýüzlenýän. Ylaýta-da hukuk goramaýan, hukugy bozýan organlar. Utançsyz, bihaýa namartlar. Siz biziň halkymyzy gorkuzyp, iki sany, üç sany idiotyň, Türkmenbaşy diýen bir haramzada, Berdimuhamedowlary diňläp iki sany idiotlary biziň halkymyzyň gözüniň oduny aldylar. Bizde edermen halk bardy, intelligensiýa bardy, bizde bir Türkmenistanda ýaşar ýaly bir döwlet bardy. Siziň eliňiz bilen, siziň diliňiz bilen, siziň hereketleriňiz bilen şul üç sany idiotlar biziň watanymyzy kül etdiler. Utanyň! Masgara siz! Ony Berdimuhamedowlar gidip adamlary tutup saklanok, ony siz Men näme edeýin, maňa buýruk geldi diýip, ol bir ýalançyň, ýallagyň gürrüňini aýtmaň. Erkek bolsaň sen, özüňe bir türkmen diýen bolsaň, etmeli-dä şony işden kowaý diýmeli, bar özüň tut diýmeli. Näme siz ýöne e, ykbalyňyzdan gaçyp, watany ýitirip gidip otyrsyňyz? Türkmen halky galjak, galýan adamlara-da agzyny ýapýaňyz. Bilemok, göremok diýip sabotaž etdiň-de, adamlar galdyryň. Mümkinçilik beriň öz ýaňky pikirlerini aýtmana. Ine beýleki hökümetde işleýän adamlarda ýallanyp, bütin dünýä masgara bolup, o ýygnaklarda, ýaňky halk maslahatynda özleriňi gökep el çarpyşyp, bütin dünýä üstüňizden gülýär, utanaňzokmy? Utançsyz bihaýalar. Ýaşulularymyza gürrüňem etjekkä kommentariýada ýazyň o zatlary. Men olara söz ýetirjekkäm sebäbi aýtmana utanýan. Beýleki deýýuslar, wzýatka üçin, korrupsiýa üçin işleýän deýýuslar, men size aýdýan wagtyňyz geldi siziň. Indi boldy dolanyň halk tarapa. Ol bize siz gerek däl, bize şol iki sany idiot gerek, klounlar. Biziň halkymyzy masgara edip, bir-birine gahrymanlyk bilen bir-birine milli liderlik, prezidentlik berip ýören iki sany hiç zat bilmeýän Türkmenistany tupyga elten adam gerek bize. Biz olary tussag etmeli. Biz olary bütin dünýäde görkezmeli. Bütin dünýä üstümizden güldümi? Ine şu şular üçin biz şolary basyp aldyk we şulary jenaýata çekýäs diýip görkezmeli. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen biz efirimizi gutarýas. Häzir 5 minutdan biz türk ilçihananyň öňünde efirimizi dowam ederis. Iki söz aýtjak sözüm bar Türkmenistanyň Waşingtondaky ilçihanasyna. Siz iki sany klownyň şolary saklap gelýäňiz we şolaryň edýän haramlyklaryny bütin dünýäden gizläp gelýär. Halkyňyz bilen boluň, halkyňyza hyzmat ediň, kime pasport gerek bolsa, kime sprawka gerek bolsa, kime ýaňky dokumentleri geçirmeli bolsa ediň şo zatlary. Halk ynanyň çarşma bolanda ýüzüňize urarlar. Biri arza ýazsa türmä gidersiň. Ynanyň. Sebäbi sen bir momentde kanunlary bozduň. Şoň üçin kanun bozmany bes ediň indi boldy. Farhat Meýmenkulyýewa Azatlyk. Sag boluň, hormatly watandaşlar. Ine bizem ýeke özümiz däl, polis maşynlar bar. Ine ikinjisi gitdi. Ine-de biziň dostumyz. Ine iňlis dostumyz. Posolstwa çykyp bilmedi. Merci beaucoup, monsieur. Bolýa, hormatly watandaşlar, häzir bir 10 minutdan biz efiri dowam ederis. Sag boluň.